وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. وسizin yüklerinizi götürüp daş yerlere ekdiyar. Siz şol yerlere we şäherlere yetip bilmeýärdiňiz, meger janyňyza zähmet berip özüňizi maşakkata goýup ýeterdiňiz. Tahqiq sen Perwerdigaryň nihayetde mehraban و rahimlidir. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وatlaryny we gatyrlaryny we eşeklerini halk etdi. Ta siz şolara minersiňiz diýip we size zinet bolsun diýip. Ve Allah tebarak ve taala sizin bilmeýän zatlaryňyzy halk eder. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. Ve Hudaýa ýetişer dogry ýol we bäzi ýollar egridir. Ve eger Allah tebarak ve taala istesedi, onda sizin hemmäňizi hidaýet ederdi. Walakin onu istemedi. Çünki hikmete mutabık değildir. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. Allah tebarak ve taala ol zattır ki asmandan siz için baran-ı rahmetini nazil etti. Şu sudan içmek bardır ve sudan deraht vücuda gelýär. Şonda mallarınızı otlatýandyrsınız. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Sizin için şol suwun wesilesi bilen ekinleri göwertýär. Ve zeytuni ve hurma bağlaryny ve üzüm bağlaryny ve her no miwelerden göwerder. Tahqiq şu zatlarda Hudaýy tanymaga alamatlar bardır fikretýän cemaatlara. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وسiz için giyjäni we günnizi we güni we aýyny musakhar etdi. We ýyldızlar Hudaýyň emri bilen musakhardyr. Tahqiq şu zatlarda alamatlar bardır akıllı cemaatlar için. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. Ve ol zatlarını da yerde sizin için halk etti ki renkleri muhtelifti. Tahqiq şu zatlarda Hudaýy tanymaga nişanalar ve alamatlar bardır nasihati kabul qilýän cemaatlara. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله تبارك وتعالى oltor zatdır ki deryanı musakhar etti ta siz şondan täze etni ýetinip ve şondan zinet edilýän zatlar çykararsyňyz ki şony zenanalaryňyza da zinetlersiňiz we nawlaryny we gämelerini görersiňiz ki deryanı ýaryp ýürýän bolup ta siz Hudaýyň fazly kereminden ýaşamagyň esbaplaryny talap edersiňiz diýip we şaýat siz şu nigmatlara şükredip sepasgozar bolarsyňyz diýip.